Gepleýär Azatlyk Radiosu, eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi, Gydanyň Moskwada geçirilen ýygnagyny Türkmen-Owgan serhediniň howpsuzlygyny ýene-de alada bildirildi. Owganystanyň Türkmenistan we Täjikistan bilen serhetleşýän çäklerine güýçli ekstremist toporuň döremek howpy bar diýip kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramatynyň ýol başçysy Valeriy Semerikov Gydanyň çarşynby güni Moskwada geçiren duşuşygyny aýtdy. 21-nji noýabrda Moskwada garaşsyz döwletleriň arkalaşygyna agza ýurtlaryň howpsuzlyk geňeşleriniň sekretarlarynyň nowatdaky 6-njy ýyllyk ýygnagy geçirildi. Bu barada arkalaşygyň resmi web sahypasyna habar berilýär. Duşuşygy gyda agza döwletleriň şol sany Türkmenistanyň wekiliýetleri, şeýle-de kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramatynyň baş sekretarynyň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji Valeriy Semerikov gatnaşdy. Semerikov duşuşykda eden çykyşyny Owganystandan awanýan wehimlere ünti çekdi. Kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramatyny agza döwletler üçin Owganystanyň ýagdaýlar elmydama alada döredýär diýip Semerikowyň sözleri guramanyň web saýtyna titirlenýär. Bu yurt postsovet döwletlerine geçýän Islam döwleti toporunyň galan söwüşçüleri üçin harby hereketleri taýýarlanylýan meýdana öwrüldi. Owganystanyň Türkmenistan we Täjikistan bilen serhetleşýän çäklerine güýçli ekstremist toporuň döremek howpy bar diýip Semerikov sözüne goşdy. Onuň sözlerine görä kollektiw howpsuzlyk şertnamasy öňe sürilýän ýagdaýlary göz öňünde tutup, halkara guramalar bilen hyzmatdaşlykda terror howpyna garşy halkara koalisiýa döretmegi göz öňünde tutýar. Semerikov global başlywaratlyk sebäpli ýurtlary umumlukda hemde aýratynlykda howpsuzlyk bilen üpçün etmekde halkara we regional guramalaryň tagallalaryny putalandyrmagyň baş maksat bolup durýanyny aýdýar. Bu maksada yetmek bizim yurtlarımızın howpsuzlygy, öz başdaklygy we territorial bütünlügi üçin hemde dünýäniň häzirki şertlerini olaryň diýir galmaklary üçin aýratyn ähmiýetlidir diýip Semerikov sözlerini jemleýär. Ýatladyp geçdik Ortiýetiň RIA Novosti habar agentligi gyda agza ýurtlaryň serhet goşunlarynyň serkerde başlary geňeşiniň 14-nji noýabrda Kyrgyzstanyň Tokmak şäherine geçiren ýygnagyna salgylanyp Türkmen-Owgan serhedine howpsuzlyk şertleriniň yaramadlaşýanyny habar beripdi. 16-njy noýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi ýörüýti beýanat ýaýradyp, Ortiýetiň döwlet heýetçiligine RIA Novosti habar agentliginiň bu habaryny ýalan hemde dostlukly bolmadyk ädim hökmüne häsiýetlendirdi. Agentlik habaryň çap edilmeginden biraz salym geçenden soň onuň mazmununy käbir üýtgeçikleri girdi. Habaryň ilk başdaky versiýasynyň söz başyny Türkmen-Owgan serhedine howpsuzlygyň yaramadlaşýany gaýdylan bolsa, onuň soňky üýtgedilen mazmununy söz başı üýtgedilip arkalaşygyň günorta çägine ýagdaýlaryň ýetileşýänligi aýdyldy. Şeýle-de agentlik ilki başda çap eden maglumatyny Kyrgyzstanyň serhet gullugynyň medpuat wekili Gulmira Barubayevanyň jeňçileriň Türkmenistanyň çägine ýaragly provokasiýalar arkaly wehim salýanyny aýdanlygyny habar berdi. Ýöne agzalýan habaryň soňky üýtgedilen mazmununy onuň sözleri aýryldy. Azatlyk Radiosu habar boýunça ýagdaýlary aýdyňlaşdyrmak üçin Barubayewa bilen 16-njy noýabrda telefon arkaly gurrundeşlik geçirdi. Ol telefon töhbetdeşligini agzalýan ýagdaýy häzirki wagtda seredilýändigini, şol sebäpden onu tesbirläp bilmejekdigini aýtdy. Resmi maglumatlara görä Türkmenistanyň Owganystan serhediniň uzunlygy 744 kilometr deň bolup, mundan uzun hem araçakda yaramadlaşan howpsuzlyk şertleri barada habar berilipdi. Ýatlasak iýun aýyna Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň habarçysy Türkmen-Owgan serhedine türkmen serhetçileri bilen Owganystan tarapdan hüjüm eden neşe gaçakçylarynyň arasynda dören ok atışygyna 25 Türkmenistanly eseriň wepat bolanlygyny habar berdi. Şeýle-de geçen ýylyň iýun aýyna Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň Gorunmak ministrligindäki çeşmesi Türkmenistanyň Owganystan serhedine Islam döwleti ekstremist toporuny agza bolmakda guman edilýän 4 adamyň saklananyny habar berdi. Türkmenistan Owganystany hem öz üçin alýan käbir transmilli taslamalaryň durmuşa geçirilmegine umyt baglap gelýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlygyň radio gepleşiklerini günde agşam saat 7-den 9-a çenli Aziya saat 7 we Eutelsat kod 413B satelitler arkaly dinläp bilersiňiz. Bizi her gün agşam saat 7-den 9-a çenli Aziya saat 7 we Eutelsat kod 413B satelitlerinde gözläň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men Ýogsun Nurwan. Türkmenistanyň bayramçylyk dawaralaryny, ýurtda gazanlaryny gaýdylýan üstünlükleri wasp edýän aýdym sazly, sahnalaşdyrylan çykyşlara hem gaziýet jurnallar, kitaplar, kino we teatr eserleri wagtda bolşýaly dillen berk senzura giredirli.
Bu senzura ýurtda her ýylyň 10-njy dekabryna bellenilýän bitaraplyk güni bayramçylygyna görülýän taýýarlyk bilen bagly güýje girdi. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň 23-nji noýabrda beren maglumatyna görä, öňkü ýyllardan tapagutlykda bu ýyl bitaraplyk bayramçylygynyň bellenilişiniň üstüne senzura täzelik goşuldy. Onun sözlerine göre odal vilayetlarda bitaraplyk bayramçylygyna taýýarlyk görýän medeni diýişgärleri 10-njy dekabra bir hepde 10 gün galanyna paýtagta gelip umumy repetisiýa gatnaşýardylar. Emma bir hepde odal berilen görkezme laýyklykda vilayetleriň bayramçylyk münasibetli taýýarlayan medeni çäherleriniň sport oýunlarynyň ählisiniň öňünden video edilip 26-njy noýabra çenli Medeniýet Ministrliginiň ýanyndaky ýürüýte topara uğradylmagy talap edilýär. Täze topar her vilayetden gelen 2 bölümden ibaret video ýazgylary görüp, vilayet derejesinde we ýurt derejesinde ediljek çykyşlara, aýdyljak aýdymlara, görkeziljek sahnalara ilik dumy baha bermeli Medeniýet Ministrliginiň resmi azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Bu videolaryň görülýän wagty vilayetlerden gelen jogapkar adamlar hem Aşgabatda bolmaly we öz işlerini edilen bellikleri, ýagny aýdym saatlaryň we sahna çykyşlarynyň içinden nämeler aýyrmaly, näme goşmaly hemmesini ýazyp almaly. Vilayetleriň medeniýet bölümleriniň işgärleri häzir bu videolary gyslanmaş taýýarlap 2-3 günden Aşgabatda getirmäge taýýarlanýarlar. Azatlygyň habarçysy bilen anonim ýagdaýda gurlaşan medeni diýişgäriniň sözlerine görä, vilayet medeniýet bölümleriniň işgärleri barlygdan geçen videolary ýygyna alyp gidip gaýtadan repetisiýa geçirmeli bolar we soňra bayramçylyga bir hepde galanyna öz medeni toparlar bilen umumy çykyşlara gatnaşmak üçin Aşgabatda gelip täzeden repetisiýa geçer. Bu ýene bir senzura bolýar. Ýogsa senzura odalam içimizde otýar. Odalar kitap, gaziet çap edilenini şeýle senzuradan ýürüýte adamlaryň barlygynyň geçirilýärdi. Inni çäherler hatda gaspnama aýdym saatlar hem ýürüýte toparyň senzurasyndan geçirilmeli edildi. Bu biz üçin täzelik boldy diýip adynyň aýdylmalygyny soran medeni diýişgär azatlygyň habarçysyna aýtdy. Türkmenistanyň kanunçylygy senzurany gadagan edýär we resmi metduatda dörejilik wekilleri üçin uly şertleriň döredilýänligi tekrarlanýar. Emma muňa garamazdan anonim şertde gurlaşan Aşgabatly maliýetçiniň tasdiklamagyna görä, saklanyp galan döwlet senzurasy sebäpli ýurtda çap edilýän gazet jurnallar, kitaplar, teatr sahnalaryna çykarylýan oýunlar giýirdeji getirmän döwlet we halk üçin artykmaç çykdazy bolýar. Şeýle-de maliýetçiniň pikirine görä, dawraly çäreleriň we olara gatnaşýan adamlaryň sanynyň ýygyderli köpeldilmegi adamlaryň wagtyny almakdan başga ýurdun ykdysadyetine de ayak bagy bolýar. Türkmenistanyň bayramçylyklara we dawraly çäreleri görülýän taýýarlyklar barada hökümet mejlislerinde vice-premier ministr derejesinde hasabat berilýär we ol çäreleri ýokary guramaçylyk ýagdaýyna uly türkmen toý görnüşine geçirmek prezident derejesinde talap edilýär. Mundan başga Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow medeniýete we metduata şol sanyny köpçülik çärelerini ýokary guramaçylyk derejesinde taýýarlamaga jogapkar vice-premierini telewiziýa, gaziet ýolbaşçylaryny ýygyderli täzelep durýar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini günde agşam saat 7-den 9-a çenli beýtge tolkunlarda 6060 kHz ýyglyklarynda we 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda we 25 metrlerde dinleň. Bizi her gün beýtge tolkunlarda 6060 kHz ýyglyklarynda we 49 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda we 25 metrlerde dinläp bilerdiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenabadyň merkezinde ýerleşýän Gök Bazaryň goloýuny käbir ýaşaýjylar güni güzäran aýlamak üçin ulanlan köne harytlary satyp başlady. Bu barada Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri 22-nji noýabrda maglumat çap etdi. Neşriň maglumatyna görä maliýe ýetmezçiliginde nezir çekýän hojalyklar esasy bazaryň gabadyna dören jygyrlykda güzäran aýlamak üçin köne harytlary arzan bahadan satyp çykarýar. 90-njy ýyllaryň başlaryna haçanda ruslar we beýleki milletlerden bolan adamlar ýurtdan köpçüliklerini göçüp gidenlerine özleriniň gerekmejek harytlaryndan dyňmak üçin hemde gitmeden odol biraz pul gazanmak üçin gurrun edilýän bazarda öý goşlaryny we beýlekilerini satyp çykarardy. Soňra ýylatyň köpçüliklerini göçmek prosesi köşeşenden soň bu bazarlarda ýymy tönümleriniň lomoy sewdasy bilen meşgullanýan sewdagärler peýda boldy. Neşriň maglumatlaryna görä ol ýerde lomoy sewda bilen meşgullanýanlar bu günkü günde de bar. Ýöne
Inne olaryň gapdalyna köne harytlary satýan ýa-da bolmasa özlerine degişli ulanlan zatlary satyp çykarýan ýaşaýjylar hem goşulyp başlady. Olar öz goşlaryny başga ýurda göçüp barýanlyklary sebäpli satmaýarlar eýsem, bagtyarlyk we berkararlyk zamanasyny oňu tetmäge ýagdaýlary bolman soň satýarlar diýip Türkmenistanyň alternativ habarlary saýty ýazýar. Ilatyň satyp çykarýan ulanlan harytlarynyň arasyna aýak-gap, gyş eşikleri, aýarlar üçin köýnekler, öý goşlary, halylar, gap-gaşlar, taryalkalar, agaç we alümini çemçeler, ulanlan elektron enjamlary, mobil telefonlar, olaryň batareyalary we beýlekler satylýar. Olaryň narhlary harytlaryň täzesiniň bahasyndan bir näçe esse ardan satylýar. Satyjylaryň köpüsi şäherli ýöne alyjylar köplençe etraplaryň ýaşaýjylary diýip Neşir Rustam atly satyjynyň sözlerini getirýär. Bu günler hemmeler üçin durmuş agyr obalaryň ýaşaýjylarynyň täze egin eşik satyn almagy guruby çatman soň gyşyň öňýany olar penjekleri we ýyly eşikleri satyn almak üçin bize gelýärler diýip bazaryň satyjysy Rustam Gürrüňe dowam edýär. Makalanyň awtory bilen gurrundaş bolan başga bir satyjy agtygynyň saglygyny bejertmek üçin berge watypdyr. Onuň sözlerine görä özlerine zerur bolan dermanyň bir gutusy 400 manada durýar. Bejeri üçin jemi 2000 manat pul garz almagy mejbur bolýarlar. Çağı ayaga galýar, ýöne maşgala alan garzyny ýydyna tölemekde kynçylyk çekýär. Şeýlelik bilen olar özlerine degişli köne harytlary satyp çykarmagy kararlaşdyrýar. Gap-gaşlar, çanaklar, tabaklar bir ýam satylypdyr. Ilki öý wikesiniň gyýdynyň galyňyna ýygnan matalaryny we köýneklerini satmalygy kararlaşdyrýarlar. Öýüň gelini pul gazanmak üçin noýabryň başyna 3 tapgyr pagta ýygymyna çykýar. Ýöne şonu da bergiden çykyp bilmeýärler. Şeýdibem gyýdyň galyňyna degişli käbir mata köýnegi hem satmaly bolýarlar diýip makalanyň awtory ýazýar. Döwlet emeldarlary ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary boyun almaýar. Döwlet mediasyna tas gün uzyň bagtyarlyk we berkararlyk zamanasynyň eşiretli durmuşy hakda aýdym saatlar ýanglandyrylýar. Efirde çykyş edýän adamlara bagtyar durmuşy peşkeş berenlere alkyş okutdurulýar. Adatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanyň hususan welayatlarda has ýeti duýulýan gaýdalýan azyk haryt ýetmezçiliginiň fonunda Aşgabatyň aeroportundan daşary ýurda azyk çykyşynyň hem çäklendirilýänligi habar berilýär. İstanbula barandan soň anonim ýagdaýda habarlaşan Bayramaly şäheriniň ýaşaýjysy bolan Zenan munyň bilen baglanyşykly başyndan geçirenlerini Adatlyk radiosyna gurrun berdi. İkagtym bilen İstanbulda işleýän migrant Enatasynyň ýanyna gitmek üçin Aşgabatyň aeroportuna bardyk we barlygdan geçmek üçin nowata durduk. Migrasiýa gullugynyň işgärleri biziň öňümizde duran ýolagçylaryň gorçlaryny barlap, bar azyk önümlerini alalar. Bize gerek ýetende hem ýanym bilen getirýän 5 sany tamdyr çöregimi, plastik ulu çüýşedäki gowurdagym bilen guýruk ýağmy çykaryp alýarlar. Migrasiýanyň işgärleri ýolagçylaryň azyk önümlerini ýeken çykaryp alyp dururlar diýip Bayramaly Zenan sözlerine şeýle dowam etdi. Men migrasiýanyň işgärlerine näýleligini bildirip, başlygy bilen gürleşmek isleýändigimi aýtdym we adamlaryň imitlerini talap dursunuz. Olar ýat ýurtda aç kalmalymy. Çağalarymyzy öz türkmen çöregimizi we gowurdagymyzam ekitmek gadagan bolmalymy. Altykllarym näme aç kalmalymy? Kim berdi size beýle buyrugy? Diýip gıýkylyklap başladym welin aňyrdan bir migrasiýa resmisi haýdap geldi. Daýda goh kalmagal etme dur. Oku döwrüne çağalar daşary ýurda ekitmek bolanok. Ýöne şonda da sizi göýbereli. Siziň näme ýurtdaky ýagdaýdan habaryňyz ýokmy? Azyk howpsuzlygy üçin daşary ýurtlara imit çykarmagy çäklendirmeli bolýar. Ýurda islen azyk önüňizi getirip bilersiňiz. Emma olar ýurtdan çykarmak bolanok häzirlikçe. Ýagdaýa düşünäňde özüňiz. Buyruk şeýle. Biziň edip biljek adamyz ýok diýdi. Şeýdip Aşgabatyň aeroportundan İstanbuly elimiz boş gaýtmaly bolduk diýip Bayramaly şäheriniň ýaşaýjysy Adatlyk radiosyna gurrun berdi. İstanbuly haryt gatnadýan Aşgabatly söwdegärden anam howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny sorap bu urda maglumat berdi. Çaý, gowurda, kak, alkogolly içkiler, gawun we çörek önümlerini
Istanbul'a eltip deregine başga haritler getirýän. Aşgabatyň aeroportunda owal azyk önümlerine kän zat diýilen okdy. Häzir bolsa migrasiýanyň işgärleri ýolagçylaryň ýanyna çörekleri içinde saklap alyp durlar. Geçen hepde we bu hepde men getirýän çörek önümlerimi geçirmän alyp garlylar. Ýöne başga önümler üçin biraz para peşkeş berseň geçirip goýberýärler diýip Aşgabatly söwdeger Istanbuldan Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Istanbul'un Aksaray etrafında Türkmenistan'dan getirilen azyk haritlaryny satýan Zenanyň aýtmagyna görä, dogrudan hem soňky hepdelerde Aşgabatyň aeroportundan Alaytada çörek önümlerini geçirmek gaty kynlaşypdyr. Diňe söwdegerleriň däl, ýöneköy ýolagçylaryň ýanyna çörek önümleri hem saklanýar. Türkmenistanyň döwlet gözegçiliginiň matbuatyna ýurtda dowam edýäniň aýdylýan iýmit kynçylyklary barada söz açylmaýar. Beýlek tarapdan döwlet emellarlarym ýurtda dowam edýän un, çörek we beýleki käbir azyk önümleriniň gytçylygyny boyun almaýar. Sözü jemlesek, ýokardagylyan ýagdaýlar barada degişli türkmen resmiýetleriniň garaýşyny öwrenmek Azatlyk radiosyna başartmady. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys. Hoşlaşmaga sen ýanyňa baramda, gözleriňde düwme ýaşlar görünni, boýnumdan ujuklap aglap durýanda, yüregim gıýylýar aglama lälem, boýnumdan ujuklap aglap durýanda, yüregim gıýylýar aglama lälem. Şeýde bayra düşdüm söýün ýarymdan, ujuklap doýmadym intidarymdan, bir gül ýolsam lälem seniň bagyndan, yüregim gıýylýar aglama lälem, bir gül ýolsam lälem seniň bagyndan, yüregim gıýylýar aglama lälem. Aşgabatyň baglary, gülüşi boyun aşyp